Salam ata vatanımızın goynuna bağıtlı erkana sağdın durmuşda yaşayan mehriban adamları, edilileşleri. Biz sizin her biriňiziň maşgaly ojaqlaryňyza rızkal berekedin, bagtyarlygyň, şadiýanlygyň, saglygyň, agzybirligiň yaran bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Biz üçin gecesini günnüz edip, güç kuwwatyny gaýgyrman, Türkmen halkynyň asuda, erkana, bol elin durmuşda ýaşamagyny gazanyp beren, gahrman arkadamyzyň, arka dagly serdarymyzyň jany sag, ömürzok tutýan her bir tutumly işleri, diňe rowaşyklara, ösüşlere, üstünliklere wesensin. Gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiziň saýasynda medeniýetimize, sunugotumuza goýulýan hormat diýsen uly. Yurdumuzun ähli yerlerine medeniýet sunugat işgärlerimizin uly ösüşleri yetirilmegi üçin bir näçe medeniýet öýleriniň, teatrlaryň, bir näçe ýokary okuw mekdepleriniň, sunugat mekdepleriniň gurulyp ulanmagy berilmegi, şol ýerlerde de bir näçe çağaçyklarymyzyň medeniýet, sunugat ugrunyň bilim almaklary, ilim almaklary üçin yurdumuzun ähli yerlerine bir näçe mümkinçilikler döredilýär. Elbette medeniýet sunugat işgärlerimizin günü münasibetli döredilýän bayramçylyk gepleşikler, bir näçe bayramçylyklar, çäreler yurdumyzyň ähli ýerlerine dowam etdirilýär. Mehriban doganlar, edilileşler, bizim gepleşimiziň şu ýerine bütün Türkmen halkymyzy, gahrman arkadamyzy, arka dagly serdarymyzy, medeniýet sunugat işgärleriniň güni, şeýle-de Maktumly Pragynyň şygyryet güni bilen tüýsüregimizden gutlaýar. Elmedama bayramlarymyz bayramlara, toýlarymyz toýlara ulaşsyn. Saat owazyň goý ýanglansyn diňmesin, dağ dereler owazyňa dillensin, arzularym ganatlanýar diňleseň, sazyňa döneýin Türkmenistanım, adyňa döneýin Türkmenistanım. Mehriban oganlar, edilileşler gepleşigimiziň bu gedekki sanyny Türkmenistanyň halk artisti Berdiňýaz Babanyýazow gepleşigimize mihmançylykda. Berdiňýaz Halipa, biz sizi gepleşigimize hoş gördük. Biziň medeniýetimiz, sunugatymyz öz göz başyny ören gadymy döwürlerden alyp gaýtmak bilen ol uly ösüşlere eýe boldy. Milli medeniýetimiziň, sunugatymyzyň galkynmagy ýaş nesli döwrewap terbiýelemekde hem öz uly ähmiýetine eýe bolmak bilen geçmiş taryhymyzyň bir aýratyn sahypalaryna uly buýsanç döredýär. Mehriban arkadamyzyň, arka dagly serdarymyzyň saýasynda yurdumyzyň ähli ýerlerine medeniýet ojaklarynyň, teatrlaryň, şeýle hem bir sunugat mekdepleriniň gurulyp ulanmagy berilmegi eýäm ýaş nesilleri şu medeniýetimize, sunugatymyza bolan söýgüni hasam güýjemegine ýardam berýär. Bugünkü güni hasysem bir näçe saat guralaryny owadan saatlaňyz, mukamlaňyz bilen teleýaýlymlarda, radio ýaýlymlarda çykyş edýäňiz, medeniýetimiziň, sunugatymyzyň ösmegine özüňiziň hem goşandyňyzy goşýaňyz. Dogry aýdýaňyz Sınar. Biziň Türkmenistan ýurdumyzda arkadaly serdarymyzyň saýasynda uly özgörüşlere eýe bolduk. Medeniýet ulgamlary ähli welaýatlarda guruldy, medeniýet ojaklary, saçlyk mekdepleri, sunugat mekdepleri, bu zatlyň sakasynda da arkadaly serdarymyz bize mektep bolup dur. Mene şu siziň gepleşiňize dürli saatlarda bir näçe saatlar getirdim. Ana şonuň bir ýerini salyp beräýin.
Bizim Maya Kulev adına Türkmen Milli Konservatuarsynyň ýanyndaky ýürütüşçileriniň saçlyk mektebini tırnadymyzda ähli welayatlardan, oňaramazdan Aşgabatyň welayatlaryň bizim saçlyk mektebimizde okuýarlar. Biz şu saçlyk mektebimizde ýetirehinler saýlap seçip alyp okudýar. Bu taýda bizim mektebimizde dürlü sagyrlardan daşary dünýäwi sagyrlarym öwrenýärler. Mysal üçin Üflem çalýan sagyrlar orkestrine çalýan dünýäwi sagyrlarymyzdan kontrabas, valtorni, trubo, skripkalaryň dürlü görnüşi, alt skripka, violonçel, bundan başga da milli sagyrlarymyz dutar, gyzyk, ýene-de näme kanun sagyry, bağlama sagyry, bas tutar. Onda şundan okuwçylar islegler men ýanyma gelýärler, gargy tüýdük, dili tüýdük, hünerinden daşary öwredýän. Bu zatdan hemmesiniň bir sakafynda da Mehriban arkadagy ferdarymyz bize mektep bolup dur. Şuna mektebimiziň özüne muna bize arkadağımız sowgat berdi. Bu mektepde hemme şertler bar. Hünerlerin öwrenip bizim watanymyza, Mehriban arkadagy ferdarymyza wepar saglar bolup ýetişýärler. Halypamyz Mehriban arkadağymyzyň bir aýdan owadan jümlesi bar. Özüň açmak, dünýäni açmak diýär. Haýsy kärdäki adam bolanyna da bir öz geçmişini bilmeden geljege göz ýetirip bolmaýar. Öz geçmişini, taryhyny bilmeden, senden ozalky senleri, ata-babalaryňy tanamadan düýpli eser döretmek asla mümkin näle. Hasem gadymdan gelýän bir taryhy eserlerimizi, öz saz guralaryňyzy owadan mukamlaryň astyna çalýaňyz, bir näçe toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň bezegi bolup dursaňyz, şolar dogrusyny gurrunmy dowam etdiräýeli. Gadymy gargy tüýdügimiz, şuny ýoňlar çalarlar eken üýşüp topar olup gargy tüýdükçiler bar biziň Bakma Şakyp Türkmenistanyň halk artisti, ýene-de bir näçe gargy tüýdükçiler bar. Şolar şeýdip şolary üýşüp çalarlar eken sagyrlaryň sesi gat ýakyn toýlarda da şu üýşüp çalyp muň gapdandan ýanyma aýdym ekenler damana ýolundan bu sagyrlar bar çalmak bilen bar bir gaty peýdaly adam üçin. Şu öýkeniň hasam şu türünes geçede üfläp şeýdip garagamışyndan ýatyýar muny. Onu öňlerimiň ýedi oğun ölsep ýatýan ekenler. Ondan soňra wakanyň berdi 6 sanyk saat perdejigi bar. Berdi de bir arkasynda da bir saat perdejigi bar. 7 sanyk saat perdejigi bar şoň. Öňüne taýda 6 däli 5 eken. Ondan men onu özleşdirdim. Türkiýe döwletinde de ne diýip çalýar. Olaňyzda naştaýda 6 sanyk ýerleşdiripdirler. Onu hasam baýlaşýar da sesi. Mektebimizde Gaboy muallimi Türkmenistan atgylan artisti Ýolaman Sarif işleýär. Hem ol ustaçylyk edýär. Şu bizim mektep internatymyzda çağalyň sagyrlar, döwlüsi, üflem çalýan sagyrlar, valtorny, trubo, beýleki sagyrlar, kontrabas, şolar bejerip çağalary ustaçylyk edýärdi. Ondan men baryp Ýolaman Sarif diýdim, şu gargy tüýdüg diýdim, bir düzüp bolanokmy diýsem, şuny maňa ýasap berdi. Müştü görýäňizmi? Şundan şutak giydirýän da, şeýleräk duran ýagdaýyny Leonotany berýär da. Birinji aktawaň Leonot. Şu kisaktawaň Leonotasy. Ondan näme käbaşylar men diýär sesim diýär inçerek diýär si bemollan çal ýa dodan çalýar bolym. Men şu müştük birazcık işine füýşürýän, ýa-ni füýşürýän bolym. Si nota, do nota bolýar da.
Göýäň eýem 1 ton ya 1,5 ton nämet ýütgödi. Şu 1,5 ton aralyk bilen şu sağlap bolýarda. Hop, dutarda gurulny çekýän, şondan şey sağlap bolýar. Şun ýolama servis bilen bile işledik, düzdük şunu. Saat gurallarının ählisi aslında tebigat bilen baglanşykly. Tebigatdan alınýan. Tebigatyň bir öz boluşly owazlaryny şu saat gurallarına da çıkarmak bolýarda. Ine şu eliňizdäki garga tüýdügen bir hili şemalyň sesini, ýa-da suwuň sesini bir hili aňladýan görnüşini owazlar çıkarýar. Hasal bilen türkmen halk sağlaryny diýer.
Haşy ýene de bir gamyşdan ýasalýan bir saz gurarlaryň biri olam dilli tüýdükde. Dilli tüýdüň gargy tüýdükde näme tapawdy bolmaly? Şolar barada aýdyp geçdiňiz. Görýäňiz, elimde iki sen bar da. Tapawdy görnüşe ýam aýratyn, sesem aýratyn bulan. Dilli tüýdük, dil jagasy bar, jagasy ýerde. Gadym wagtlar ýasasanam çoponlar ýaýlarlarda koyun gollaryň arasyna çararlar eken boş wagty. Mum öz başyna bir näçik bir sesi bar, özüm kişiligine garamazdan sesi bir şeýle bir gaçyk ýa. Hawa bunu şeýdip bizim çoponlarym ýasasanam çararlar eken. Çoponlaryň aty Hojalyýew bir wagtlar gidip meýdana ördü, şu tüýdük çalar eken. Bizim evimize gelip çalıp berýärdi daim. Menem şoňa şeýle bir howasym bolup bara şu tüýdüň owazy gulamdan giden okdy da. Maňa da görkezdi şeýdi. Näp çalýan şeý tutuluşyny şeýdi. Bunu üfläp ses tapmaly. Şuna 4 saňyk saat perdejigi bar da. Şeýip çalýar da sağ olur. Ona şeýip ben näme özleşdirip öwrenip başladym. Soňra ýa häzirki sağ urarlarymyz var da, her hili sağ urarlarymyz var. Şolara goşup dilli tüýdügi häzirki zaman ritmle goşup bir saz ýazdym. Saýaňa gyýzar gelýär diýip. Onuň şu bir hili şonu var. Halk hasym haladylar şuny. O adlanıp bereyin. Onsoňam häzir şu dilli tüýdükde dörden sağlam häzirki zaman sağ urarlar bilen muallimlerimiz bilen häzir çalyp bereyin.
Halipamız ynha şu saat guralaryň ählisi tebigat bilen baglanşykly diýdik-de. Tebigatdan alnya köpüsi diýdik bolin. Öňüňizde bir üt göşürak suw kädiden bir yasalan tüýdüňiz bar ekenne. Şo barada da şonuň bir guruluşy barada çykarýan ajaýyp mukamlary barada da aýdyp geçäýsiňiz. Naşı bizim tüydük adimi yanlar kerwanly suwda ederken ýüpek ýollyp buna hormat arkadamyz kitabyny da bellek geçýär. Şonu näme Hatay döwletine ýüpek ýolundan ýörap kerwanlar yurtdan ýurda harymyz dokaplar edip aňarya gidýän eken, aňardanam getirýän eken, şu garada şu suw kätsemina bizim gatymy sagyrlymyzyň biri. Her men muny size owazlandyryp bereýin.
Sağ olun berdin ýazmy olim, çalyp beren ajaýyp owazyňyz üçin. Anha şu tüýdük saz gurallaryndan başga da siz özüňiz bir tar saz guralynam mekämlik bilen el alyp şondan bir ajaýyp mukamlamady owazlamady çalmany başarýaňyz. Bir näçe halipalarymyzyň çalyp giden, döredip giden eserler bilen toýlarymyzda, bayramlarymyzda şu tar saz guralyny da sazlar çalyp çykyş edýäňiz. Şu bizim gadymy saz guralymyz şu. Ana goşatar diýäse bunu Türkiye devletlerine de ulanýarlar, Türkiye'de, Azerbaycan devletinde, Ermenistan devletinde de ulanýarlar. Bir näçe wagtlyň dowamyny onuň saz guralmy bilekdir du tar saz guralyna geçirdi. Şeýdi men saz guralymyz öwredýän çağlara okuňdaşyndan bu saz guralymyz bizim Türkmenistanyň halk artisti Özýeli Tekäýew hem özü şu aýdymlary bilen toýlara, çykyşlara gidende çalýar. Bizim halk artistim Atabay Şair olyp şu tarda çalyp öz aýdymlaryny şu tar bilen toýlarymyzy, konsertlerimizi, çykyşlarymyzy berer ekenim. Bu saz guralymyz şeýle şirin saz guralymyz öwrenen sazlarymyň biri gelinler diýip naşo saz çalyp bereýin. Berdin ýa molim. Molim anha gahrman arkadaýymyz medeniýetimizde, sungatymyza aýratyn uly üns berýän. Ähli daşar ýurtlara sapara gidenlerine de medeniýet sungat işgärlerimiz hökma suratda ýany bilen akydýar. Bir şolaryň medeniýetini sungatyny öwrenmek üçin ýa-da biziň medeniýetimiz sungatymyzy dostlukly ýurtlarymyza ýetirmek maksady bilen sizem bir näçe döwletlerimizde, goňşy döwletlerimizde bir döredijlik saparlaryna bolýaňyz. Şol ýerlerde ha tüýdük saz guralnyň bir owazlaryny, mukamlaryny çalyp görkezdiňiz. Bizim şu Mehran arkadamız bilen bir näçe ýurtlara saparda bolanlar bizim ýany bilen akitdi. Saz guralymyzdan kywapdaş şu tarmyza çalýarlar ortaýda da hawa. Ansoňna gargy tüýdüğümizem olarum çalýan ekenler. Olarum edilşinalak görnüşde ýöne şu taýda müştügini aýratyn bir hilje edip müştük ýasap goýupdurlar. Onu biz diýişimize goýup çalýarlar. Olar bolin şomüştü goýup bara dodoklar bilen çalýar şeýdi. Şeýdi men onu başaramak. Bir dil fleytan sesini berýär. Bizimki goýup bolar şey bir göz ses berýär diýip menden öwrenýärdiler da. Dilli tüýdüğümizde de bolaryň dilli tüýdükleri bar, ýani uzunrak, şolar ýarrak bar. Bir näçe deşikleri olar şipsi diýip atlanýar ýani eken. Bizem menen dilli tüýdüm görkezip çalýan bolýan. Olar şip çalýarlar da.
sağlarını şeýip salýar. Görkez ýa-da şeýip salsaň has gowy bolýar diýip. Olan sağlarını salıp berýän-de olan hayran alıp ýa-ni mene olardan öwrenjek bolýarsyn. Näme sağlar olary. Olaryň bir näçe şu gargy tüýdükleri bar. Her notadan, her sesden ýasalan görmüş bar eken. Onu özüm alyp gaýtdym olary. Goňşy döwletler ana bizim ýurdumyza gelýär medeniýet günümizden bizim olardan öwrenýäsina çykyşlar bolup dur. Her ýyl bellenip geçirilýär. Bu zatlarym bir-birini görüp, bir-birini didarlaşyp, şolar bilen dostlukly gatnaşyp medeniýetimiz, sunatymy hasym ösýär. Birek-birek görüp didarlaşýar. Aýdymlaryny öwrenýär, olan aýdymlaryny bizim aýdymlarymyzy öwrenýärler. Bu zatlaryň näme sakasynda gahrman arkadaýymyz, her dağymyz bize mektep bolup dur. Berdiniýaz muallim. Şähert halipadan ozdurmasa kär ýeter diýen bir ajaýyp bir atalar sözümiz bar. Dogrudan hem bugünkü gün ata watanymyzyň goýunyna biziň halipa şähert ýolumyz täzeden dikelli. Bugünkü gün halipalarymyzyň çalýan owadan mukamlaryny, owalaryny, ýaşlarymyz uly ruh welentlik bilen ýetirýärler. Any hasiziň hem bir näçe şähertleriniz bardyr. Şol şähertlerinize şu ajaýyp saat guralaryna bir saat öwretýäňiz. 1981-nji ýyldan bäri Sasık mektepde işläp ýörün, halipaçylyk edip ýörün. Halipa şähert bol diýip näme halipa bolup durýan şähertleň töweleme kän. O ýene-de şähertleň köpeler töweleme her ýylyna öwrenip durlar biziň mektebimizde. Bu zatlaryň hemmesiniň takasynda halipa şähert ýoluny bize açmana, şonu öwretmäne, biziň gahrman arkadaýymyz her dağymyz ýardym berip dur. Şähertlerimiz bilen bayramlarymyzda, medeniýet günlerimizde, bir näçe şäherlerimizde çykyş ederiz. Häzir men şu sağlarlarda men ýene bir näçe saat salyp bereyim.
oylym çalyp beren ajaýyp mukamlaňyz, owalaňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Siziň hem özüňiziň bir geljekde bir näçe maksatlaryňyz bardyr, arzularyňyz bardyr. Şolar iýleşlerimize ýetirmäne biz size mümkinçilik döredýäs. Menem näme giyjam günüde snehip bolsa taşyk mektebinde okuyan saglara dürli saglar öwretip, dürli aýdymlar öwretip vatanymyza, mehwan arkadaşlar, ferdarymyza göpary saglar bolup yetişmegine uly koşar nesip bolsa şu ýöle mena Maroýla aýatyna şu medeniýet günlerini geçirýärler. Pursatdan peýdalanyp şu mehwan kahraman arkadaşlar, ferdarymyzy, ähli medeniýet ulunnaky işleýänleri tüýsürümden şu medeniýet günü bilen gutlaýaryn. Şodan jan sag bolsun. Ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işlerim rowaj alsyn. Ýurdymyz, watanymyzam gülläp ösmegini beýik bir wardan dilek edýän. Owalaňyz mundan beýlägen belendi ýanglansyn. Biz hem siziň bir alyp barýan asylly käriňizi, mukamlaňyzyň elmidama toýlarymyzyň, bayramlarymyzyň bedegi bolup durmagyny tüýsüremizden ardy edýär. Işleňizde diňe üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Madama ýanglansyn aýdymyň sesi, goýdym alsyn dogdy ilim parahat, öýlerde ýanglansyn çagy ulkusy, edi dilim, baky bolsyn parahat. Mehriban doganlar, edi dileşler, gepleşimiziň dowamyny size ýetirmek isleýän söhbetli, aýdym saly görnüşlerimiz şulardan ibaret. Bizim gepleşimizde siziň her biriňiziň janyňyzyň sagy, ömrüňiziň uzak bolmagyny, ýurt parahatçylygyny, maşgala agdy berligini, rızgal berekediň siziň her bir ojaklaryňyza ýaran bolmagyny arzu edýär. Asuda asmanymyzyň astyna, parahat zeminimiziň üstüne, türkmen halkyny baky bagtyýalygy tarap alyp barýan, gahryman arkadagly serdarymyzyň jany sagy, ömürzik tutýan her bir tutumly işleri, diňe rowaşyklara, ösüşlere, üstünliklere wesensin. Biz siziň her biriňizi, türkmen halkymyzy, mehriban arkadagly serdarymyzy, medeniýet we sunugat işgärleriniň güni, şeýle-de Mahtumly Pragynyň şygyryet günü bilen tüýsürekden gutlaýas. Toýlarymyz toýu, bayramlarymyz bayramlara ulaşdyn. Ýene ýagşy günlerde miras teleýilmine gepleşiklerimiziň inniksalarına didarlaşýança hoş wagtyňyz.